Şu äriň bilen gaýtma diýsene, özüň gaýt. Tirkemäň yzyňyza. Geçen ýyllar hezil edäýýädim, ýeke özüm bolup öldüm, elem-tas bolup ýöne diýeni. Delje zat görseler, şoň yzyna düşüp gidäýýäler ýöne. Ýaňy giçlik zym-zyýat boldy. A gyz nirä gitdikä diýip barsam, deňziň daşynda ýöne ýaşuly bolup dur. Myrat aga-da öňlerinde. Şu giçden soň suwperleri gyra çykýamyşynlar. Bir ennamlyjasyndan birini tutup bolmazmyka? Bularam yzynda somsaýak ýaňkyň. Onynça aňyrdan bir peri göründi men ýaly üýtgeşjek zat. Şu ýaňky Myrat aga bir aýdym aýdýandyr şony görüp. Agşam ýanyňa baraýynmy, heh! Garaja gözüňi göreýinmi, heh! Perem gaçýa, waý ýaşuly nirä gelýäňiz? Men suwda ýaşaýan-a. Aý gelin tapawudy ýok, suw bolsa-da bararys biz. Aý, gelin onnoňam bir hili çekinýän bolsaň, men şujagaz otelde ýaşaýan, hada wizitkam giçden soň aýlanaý. Sotowaýam ýüzünde ýazylandyr. Bir seretsem bir ýaşuly aňyrda otyr. Hek biziňem solpymyza bu gün üýtgeşjek zat düşmezmikä diýip. Aňyrdan bir üýtgeşik peri göründi. Eý, dälibaş, dilleräp deňze çykasyň geldi seň. Gözleriňi ýalpyldadyp balyk tutasyň geldi seň. Hä, düşdi öýdýän diýip ýaňky seretse-de, weý, üýtgeşik peri diýýänimiz gazelina ýolda. Aý, ýaşuly, şu deňizden çykjak periler bolaýsa özümizçedir, bolmasa ýarymyzça-da ýokdur. Ýene goh bar. Seretsem aňyrda Gülşirin bir delfin tutupdyr. Eý, aýdyşymyzy diňleseňem diňlärsiň, diňlemeseňem diňlärsiň. Diňlärsiň sen aýdyşygy. Aý Allajan, Gülşirin jan, men aýdym aýdybilemag-a, tona-da düşemog-a. Kim tona düşüp aýdym aýdýar, diňlärsiň. Onynça o taýda oturan ýaşuly, Aý, inim, delfin, şu Gülşirini diňlemeseň aldyrmaz şu. Ýaňy Arnagylyjam aýdym aýtdy. Janawer çülenler-ä çydaman suwda ýaşaýanam bolup gury ýere gitdiler. Sen diňläý şu gelni. Bular aldyrmazlar. Şeýdip başagaý Onynça aňyrdan meňki görün, gör bolup gelşini, gör görüň bolan bolup gelşini, suwdan gelýän-dä, gelibem meni öwüp başlany, şuňa serediň. Ýa. Gör, aýallar seret, muňa seret. Haý, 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 Ogulşeker, sen asyl bärdemidiň? Hawa, şu ýerde durun. Haý, tüweleme. Täze alyp beren matamdan eýýäm haçan köýnek dikdiräýipsiň-ä? Waý, şu gündikinde ýene üçüsini berip gaýtdym. Tüweleme, tanar ýaly bolmansyň sen-ä. Sen Ogulşeker üçüsini däl, bäşisini dikdir. Hä, şu maslahat geçýänçä her iki sagatdan täzesini geý. Hä, sen oňa mynasyp ahyryn. Şeýlemi? Biz-ä köýnek dikdirýärler, özlerem aňyrdaky perä seredýärler. Bor, bor kaka, dikdiräýerin. Tüweleme. Gowy gelşipdirmi köýnegiň? Hä, gaty gowy gelşipdir. Ýaşlygyň ýadyňa düşüp durandyr. Gowy aýtýan-a. Dogrudanam şu köýnegiňi gördüm weli ýaşlygymyz ýadyma düşäýdi. Hol ikimiziň ilki duşuşygymyz. Waý goýsana. Ýadyňa düşýärmi men o wagt Ekereme gatnap işleýärdim. Burawda. Hawa. Aý ynha bir gün diýdiler, Haý ýigit seni öýerjek. Bir gyz görkezjek, yzyňdan barar synlada bakaber diýip. Ynha menem işläp ýördüm welin geldi bir gellejesi bile bir eýjejik zat. Waý. Menem muny synlaýan, munuňam zatdan habary ýok. Haýyn-ha bir eýjejik kişmişjik ýaly bolup dursuň-da, Waý, keýwany. goýsana. Şu Ekereme gatnap işlärdi. Ekeremde burawçydy. Hepdeleýin burawa gider. Aňyrda-da buraw, öýde-de buraw. Aňyrda-da buraw, öýde-de buraw. Baý burawa gidendir-ä. Şu ýaňky meni getirdiler. Türk janym-a, zatdan habarym ýok. Gelnejem getirdi, düýe sagardym men o wagtlar. Hä, ýaňky yzymdan baranymy aýtýaň, hä? Hä, ilki göreniňi aýtjak bolýan. Berekella. Ynha bir üýtgeşik düýe bar diýseler, geldim, şu düýäni görkezjek bolýan ekeni. Şu gelip seretdim welin, ynha atyň üstünde bir goç ýigit döşi gapak ýaly. Ýüzüniň ýarysy göz bolup dur. Waý murtuny! Şeýle. Dört sany gelin asyl-asyl bolsa-da aşak gaýtmazdy. Obaň gelinleri baý murtundan asylandyrlar-a. Ýadyňa düşýärmi? Hä, düşdi ýa. Neme, keýwany diýýän-ä. Hä. Şo wakalardan soň uzaklaşdyrmanam toý, toý tutaýdyk munsoň. Goýsana, uzaklaşdyrman diýip, 300, üç ýyllap yzymdan ätdiň, sergezdan bolup. Bu geler, taýmyllyja gelýändir. Bula suwuň içinde, menem kenarda, aňyrda durun. Şu suratym suwa düşýä. Gultuna-gultuna seredýä. Men aşak düşemok-da. Şu her gezek ýany balykly gelýä, balygyny bermän ýene yzyna gidýä. Her gezek balyk getirýä, ýene balygyny yzyna äkidýä. Haý, Ogulşeker, neme-dä, sen ownukçyl bolmansoň, her sapar şu ulurak diýip bir balyk tutardym. Onam şu kenara getirip seni görýände kiçiräk görermikäň diýip utanyp ýene yzyna äkidýän-dä. Wah, ýogsam el açykla. Şu öýe dagy bir hurşluk dik goýun getirer bol goýun bolup ne goýun her guýrugy şemşadyň guýrugy ýaly ýöne maýmylla. Göreňde iýmäge dözer ýalyla janöwerleri el açykdyrla tarhandyrla. Sag bol keýwany. Onsoň ol ilkagşam ýadyňa düşýämi? Goý, goýsana. Gazal aýdan gijäň. Goýsana ýok zat tapýan. Heý o gije-de ýatdan çykarma. Waý şaňňyrdap otyryn gelin bolup. Titräp. Iki sagat geçdi, bu Hazan gelenok. Dört sagat geçdi, gelenok. Daňa golaý ahyr turdum ýerimden. O wagt bunýar näme şarňyldap duran jaýlary barmy, hütdüjek jaý, ýorgan keçede dykylan, diňlenmesin diýip. Şu onda-da portoçkany açyp seretdim welin, hon ýaly ýerde. Hakyt küşt depýär ýanynda-da bir gelin şun ýaly gulak halkaly. Ýaňky murtam ýaňky gelniň biline çolaşypdyr. Bu murtuny aýyrjak bolýa, o gelin sypdyrmajak bolýa, ol aýyrjak bolýa. Garaz şeý diýip halas etdim. Şo wagt seň gazalyňy eşitdim men keýwany. Şony eşidip onsoň gaýtdym yzyma. Waý gazal çekerdim-ä. Ýöne şu gazal çekmesine çekýäň bolşy Heňden çykaýaň çykaýmaňmada sen. Waý goýsana dogan haýsy adam aýdym aýdanda heňe düşüp aýdym aýdýa. Seň özüňem tans edende şeýle. Şuň bir gowy zady bar ruhubelentde. Şu tans etmän aýdym aýtmany gowy görýä. Özem meni bir güldürýä bir güldürýä. Şu gije üçde turup turzup güldürip güldürip ýamaşgany ýatyrýa. Şu gülmeseň ýatjak gümany ýokdur ýene üçde turar dördüň ýarynda güldürer. Şu gülüp-gülüp aňkaň aşansoň onnoň ýatýar. Şu ýerik gelensoň-a hasam güldürip ugrady, deňiz täsir edýärmi näme? Hä, gazal aýdaýynmy, küşt depjekmi? Aý, şu heňden çykmasaň-a bir zat edäýmeli keýwany. Men arasynda heňe düşerin. Seň özüňem tans edeňde şeýle. Heňden çykýaň, saza düşüneňok. Ýöne gowy zady saza goşup hemme kişi tans edibilýär. Ýöne saza goşman hiç kim tans edibilenok. Men onda gazal aýdaýyn senem şun ýaly toý gününe bir küşt depdä. Ýöne keýwany şu meň herekedimi kowalaweri aýdym bilen, Bor. gazal bile bolýamy? Bolýa. Ine men ýörite ýazyp Hany geldim-ä. onda başlalymy? Başladyk Hany onda. gaýtmakak bir. Hä. Hyllalla janyma, hyllalla, Oglanlar goşulşaýyň sizem. Hyllalla janyma, hyllalla janyma, Ak çaryk atly akja gyza Neçün geldiň ýanyma? Garaja gözüňi oýnadyba, Otlara saldyň-a janyma. Hyllalla janyma, hyllalla janyma, Göterim janyma, göterim. Hyllalla janyma, hyllalla janyma, Hyllalla ja. Aý tüweleme tüweleme. Bäsdeşlige gatnaşdyraý wallahi seni. Nätdi keýwany. Gül boldy. Şu gün şunýalak toý gününe aýdym aýtman tans etmän haçan aýtjak. Hä dogry aýdýaň. Mähriban ýaşulylarymyz toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyz toýlaşsyn. Bize. Şu ajaýyp toýlary sowgat berýän eziz Prezidentimiziň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, mertebesi mundanam belent bolsun! Elmydama siz bilen toýda duşup duralyň. Toýda duşuşalyň. Sag boluň. Gazal aýdyp Küştdepeliň bu gün toý. Ýene meni toýa getirdiler-de. Özüň ýaly abraýly aýal saçagyň başynda oturmasa bolmaz diýip. Gudamyňam Hudaýa şükür on ogly bar, ýylda birini öýerýär. Ine gaýtdym, indem otyryn saçagyň başynda. Bu näme gyz? Näme balam? Näme? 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 Wah, balam, saňa bir berer ýaly daýzaňda memme galdymy? Hany özüjiň balajygym? Ejem berenok-a. Gowy gelin, ber-ä bu çagany köseme bir özüňden önýän zadyň bir, ber-ä çaga beýdip oturma-da. Näme çekinýän? Çekinermiň, köýnegiň ýakasy dardyr. Indikiler gyz, çekinýän diýşen bolup, şu özümiz dagy bar-a ýöne bir çaýkanar durardy. Indiki gelinler geçi ýaly, şu özümiz dagy Hudaýa şükür iki kolhoza ýeterdik. Şu Şu ýana etegimizem giňdir, şu çagalar geler gider, geler gider, geler gider. Şu mekdepdenem arasynda çykar geler gider. Ýo, indikiler diýene eljireşip utanýan diýen bolup bir eýlesinden-beýlesinden firma dakaýmaz çekinýän bolsalar. Agaý firma diýemde, arada bir aýal otyr epesliň ýary. Çapbylly bar. Seretsem firmasyny köýneginiň ýeňsesinden edipdir. Şu mundanam beýleligini atyp goltugynyň aşagyndan diýýän-ä. Ine aýal tejribeli bolsa. Eger-eger-eger bildirýän zat ýok gyz. Hezil edip otyr ana. Indikiler eljirän bolşup, Agay indiki gelinler diýemde. Arada irden turdum bolşy bir goňşymyň bir sygyry bolýa. Sülgün diýip. Agay bu meň adymy tutdurym. Näme bolduka diýip barsam janaweri goňşymyň täze edinen gelin sagjak bolup dur. Eline-hä dogtorlaň geýýän ol elligini geýipdir. Şuňa çenli. Gözünde-de äýnek şu bir tutup janaweriňkini bir çekýä şeýdip. Janawer sygyr çydaman gürläýdi. A gyz ýuwaşrak çekäý özüň şeýtseler nädersiň? Özüň gelsene diýip maňa. Wah janawar dagy sagma-da gerek gabat biri tutuberseň ýene özi bökýär-ä oň dagy. Indikiler şeýleräk-dä. Agy şu ýöne aýallaram bolýa-da gürrüň. Gaç balam gaç näme işläp ýörsüň o ýerde. Gaç. Gaç oboý ýyrtma gaç balajyk. Çyk! Çyk! Ýejeň ýany gel balam pişmejik bereýin gel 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 gel. Ýe balam pişme. Iliň çagasyny gyz pişme ber diýip sekizinji gezek äkidýädä pişmäni. Hudaý saklasyn. Agy şu arada aýallar diýende şu gelýän welin haýatyň gutarynýan ýerinde bir aýal ýapyşyp dur şeýdip gymyldabilmän. Waý görgülä bir zada bolupdyr näme bolduka diýsem inçejik ökjeli köwüş geýipdir göwresem epesden ýary. Görgüli batan ekeni. Aýagyny alybilenok, şuny alsam-a çykararyn. Çekýä, bolanok. Onynça aňyrdan bir gyz geçip barýa, şoňa gygyrdy, Gyýw, jigi, gel bärik, elimden çek. Olam şu wadyň gyzlary-da. Daýza, azajyk figuraňa göräräk geýinäýmeli ekeniňiz-dä. Wah! Bäş kileden, bäş kileden sekiz dogry seň-ä figuraňy göreris. Agy, biz gel ýeňsesinden hiç çykarmasak bir aýaldan bize hiç hili gönençlik boljak däl öýdýän, üstene zordan itip-itip çykardylar ýaňky görgülini. Gitdi şundan aňyrlygyna. Waý, bu näme gyz balam düş. Düş eneň arkasyndan, düş balam. Düş, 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 düş. Eliňi çykar, el, çykar eliňi, çykar balajygym, eljagaşyny sokma. Beýtme, näme atdyň içime? Eljagaşam atasynyň eli ýaly uzynjagy. Beýtme! Bih! Bolmaz-a balam bir. Agaç hökman ýöne aýal görgüliň ýa döşüne biri ýelmeşip oturmaly ýa arkasyna. Beýtme balam häzir berin pepsi kola-da berin hemme zada. Agy şu gezek toýa gaýdamda şu çagalammy alyp gaýdanymyň sebäbi geçen gezekki ýaly ol ütük ýaly maşyna münmän poýeza münüp geldim. Poýezdada mydama diýene bildi men öňünden alman üstünde prowadnige beräýende. Bu gezegem şeýtdim öwrenipdir. Şu kiçi gelnim burnumdan getirip dagy bilse mündüň diýip. Şu gelýän welin, uly görgülim bol edil özüm-dä woýenniň aty ýaly yzymdan galanok-da. Şu özüm-ä ýedinji wagonda, kiçi gelnim bilen ulym on dörtde, goşumyzam sekizde, bir üýtgeşik bir kösençligem ýoklugy. Bir Tejenden Aşgabada gelinçä iki gezek münüp düşseň başga kösençlik ýok. Aljyrabyn-ha gowşutda düşüpdirin-de, garaňkam gördüm-de bir hili. Bäş minutda şakyr-şukur mündük. Üstüne mündim ol tamburda galdym dagy, bu gapdalymam ýapyk, bu gapdalymam dury şu ýerde. Tambur erbedem däl eken, ýöne azajyk tigrine seretseň başyň aýlaýar-da. Eýdip-beýdip geçdim beýläk. Geçdim welin, agaý şeýle bir utançsyz aýallar bar-aý. Şu wagonyň içinde çeşşerişip ýatyrlar-aý. Nämemşin biltdimşin, tur, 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 tur diýdim bir aýal, tur, tur gyz, tur.